ildeşler. Ine görşüňiz ýaly biz ýene-de şu Nýu-Ýork şäherinde Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde şu sentýabryň 22-sine ýygnandyk. Bu ýygnanyşygymyzyň sebäbi, esasy sebäpleriniň birem şu Generalnyý Assambleýaň başlanýan güni, iň birinji güni. Şol sebäpli ýollaram görşüňiz ýaly hemme ýerler ýapyk, hemme ýerlerde polisiýa dur. Bütin dünýäniň ähli ýurtlardan gelen reportýorlar köçäň o başyndan o başyna çenli biziň şu günki şu ýere gelip etjek bolýan talaplarymyz bu biziň syýasy tussaglarymyzy boşatmaklyk barada şu guramadan Birleşen Milletler Guramasynyň esasy jogapkär işgäri Aksoltan Töräýewadan Töräýewadan talap bilen haýyş edip çykyş etmekçi, talap etmekçi we şu koronawirus esasy möwç alýan döwründe Türkmenistanda möwç alýan döwründe hemme Türkmenistanyň ýaş çagalaryny pagta meýdanlaryna kowup işledýärler. Bu koronawirusyň möwç alýan döwründe asla biziň hökümetimiziň hiç hili bu zatlara üns bermeýändigini, şol sebäpli talaplar bilen hem çykyş etmekçi. Ýaş çagalary ýagny zähmete zähmet çekmäge meýdana kowýarlar. Bu zatlar hakynda talap etmekçi. Iň esasy etmeli talaplarymyz ine şulardan ybarat. Näme üçindir Türkmenistanda wirus, koronawirus möwç urýar, hökümet bolsa çagalary günüň aşagynda yssy diýmän, sowuk diýmän, gar diýmän, ýagyş diýmän, çagalary ýaşlykdan bäş-alty ýaşyndan başlap meýdana kowýarlar. Bu zatlar erteki däl, ýalan däl, biziň öz başymyzdanam geçdi. Şol sebäpli şu zatlaryň öňüni almak gerek. Adamlar hemmämiz bile jemleşip çykyş edeliň, geliň talap edeliň, oturmalyň. Ine görşüňiz ýaly şu ýerde men sizi tanyşdyrmakçy. Gani diýen ýigidimiz Gazagystanyň jemgyýetiniň guramasynyň predstawiteli. Häzir häzir bizi şolar gollap gelipdirler. Başga-da bar ine Gazagystandan gelen predstawiteller bizi gollap gelen goňşy döwletlerimiziň ine wekilleri. Başkiriýadan hem häzir gelmeli, Çeçenistandan gelmeli bir-iki sany, Gyrgyzdan, Gyrgyzystandan gelmeli. Men türkmen halkyna ýüzlenesim gelýär. Pandemiýa 100 ýylyň içinde bir gezek bolup geçýär. Dürli ýurtlarda, Amerikada, Ýewropa ýurtlarynda pandemiýa bilen göreşmäne öz ýagdaýlary ýetýär. Ýöne Türkmenistanda biziň on ýaly ýagdaýymyz ýok. Hem oňa Covid 19 gidip dur we ondan başga-da açlyk, pulsuzlyk, üstesine olaryň derman almaga, özlerini gowy ýagdaýda pandemiýa bilen göreşmek üçin ýagdaýlary ýok adamlaryň. Onsoň eger Türkmenistan şu pandemiýany boýnuna alsa, Türkmenistanyň adamlary pul kömegini etmäge borçly. Şonuň sebäpli hem olar pandemiýanyň Covid 19-yň bardygyny boýnuna alasy gelenok. Şonuň üçin hem hemme döwletde işlemeýän türkmen raýatlary, daşary ýurtda işleýän garyndaşlary şolary pul bilen kömek etýär. Bolmasa hökümetden olara hiç hili kömek ýok. Şonuň üçin daşary ýurtda okaýan, işleýän garyndaşlary olary şu wagt ekläp saklaýar. Türkmenistanda şu wagt ene-atalar özleri çörek iýmän çagalaryna pul ugratýarlar we olar gynansakda çornyhotdan ugratmaly bolýarlar. Ýöne şu taýdaky adamlar olara olaryň ene-atalardan puluny alyp çagalaryna ugratman öz peýdasyna görýärler. Şu zatlar durdurylmaly. Çagalar daşary ýurtda aç otyrlar, ene-atalaryndan pul gelenok. Iberjek bolýan pullaram çornyhotdan geçmek diýip çornyhotdan iberjek bolýan pullarynam özüne alyp geçirip berýän pulunam üstesine alyp şeýdip gündiziň günortany Türkmenistanyň halkyny döwlet işgärleri şu wagt talap otyrlar. Siziň şu zatlara ünsüňizi çekmek isleýärin. Eziz watandaşlar, bütün halkymyz size ýüzlenýärin. Siziň aýaga galmagyňyz şart. Hökmany mejburyýetdeýiz. Çünki biziň çagalarymyz rus mekdeplerini ýapdylar. Biziň çagalarymyz pagta ýygymyna kowýarlar. Üç, dört, bäş, alty ýaşyna seretmeden. Hemmesi o taýda. Aç halkymyz, işsiz halkymyz. Koronawirus bilen boguşýarlar. Ony soznatelno buny ýapdyrýarlar. Adamlary genosid edýärler. Insanlaryň pullary ýok. Daşardaky okaýan studentleriň pul alyp bilenoklar. Öňki bir Western Union diýe bir bölek pul iberilýärdi. Indi onam kapatdylar. Ýok. Onam alyp bilenoklar. Daşardaky studentler mejbur, mejbur hem çalyşmaga, hem okuwyny dewam etdirmäge. Edip bilmedikler-de sürünýärler. W prýamom smysle sürünýärler. Geliň şuňa soň bereliň. Biz her zaman mitinge çykýas. Siziň-de o taýda oturmaň. Ýagny biraz bolsa-da aýaklanyň. Haýyşt edýäris. Halkymyz sizden. Ýa Nurjan size ýa выступаю, чтобы освободили политзаключенных. И в том числе моего племянника. Свобода Мансуру Мингелову, свобода всем политзаключенным. Stop forced labor. Gulgeldi Annanyýazowy boşadyň. Turkmen kids belong to school, not to the cotton fields. Şolaň Kakajan Halbaýew şolardan hiç içenok, çekenok, molla oglan. Şoň üçin hem wahhabist diýip namaz alyp gelip wahhabist diýip türmä basdylar. Это несправедливо. Я за то, чтобы восстановили Академию наук. Не трогать, не трогать родных и близких родственников наших активистов. Mantug Mingelow. Azat etmeli! Berpamat Ýakubow. Azat etmeli! Gulgeldi Annanyýazow. Azat etmeli! Kakajan Halbaýew. Azat etmeli! Azat etmeli! Azat etmeli! Azat etmeli! Gurbanguly Berdimuhamedow. Azat etmeli! Serdar Berdimuhamedow. Azat etmeli! Raşid Meredow. Azat etmeli! Gulnapar Döwletowa. Azat etmeli! Tussag etmeli! Tussag etmeli! Tussag etmeli! Gurbanguly! Gurbanguly! Diktator Gurbanguly! Свобода Туркменистану! Свобода Туркменистану! Свобода Туркменистану! Свобода Туркменистану! Свобода Туркменистану! Свобода Туркменистану! Swoboda Türkmenistanu! Свобода Туркменистану! Swoboda Türkmenistanu! Swoboda Türkmenistanu! Свобода Туркменистану! Swoboda Türkmenistanu! Свобода Туркменистану! Swoboda Türkmenistanu! Свобода Туркменистану! Turkmen nation! Free Turkmen people! Free Turkmen people! Free Turkmen people! Free Turkmen people! Free Free Turkmen people! Free Turkmen people! Free Turkmen people! Free Turkmen people! Stop jailing people! Free Turkmen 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 people!